Bismillahirrahmanirrahim. سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام. موضوع این جلسه حکم کار کردن زن در جامعه مانند معلمی و مغازه‌داری و درس خواندن آنها در دانشگاه‌ها و غیره. سخنران حافظ امان الله خوند یلمه. Bir sorag ki jamaada zenanlaryň hakynda we erkekleriň mesuliýetleriniň hakynda bar. Zenananyň jamaada işlemekligi musulman dogan. Awwala Allah Taala erkek adamlar baş edipdir zenanlara. Er-rijalu kawwamun alen-nisa bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Bir derejeyi ki Allah Taala erkek adamlara beripdir. Zenanlara baş edipdir, fermanda edipdir, başlyk edipdir. Bu Allah Taala öz fazlyndan beren zady. Ikilenji sebäbi ki erkek adamlar zenanlara Allah Taala baş diýip aýtýar. We bima enfeku min emwalihim diýýär. Şol erkek adamlar zenanlara harç etýärler derekli, şolaň iýjek içjek zatlary erkekleň boýnuna bolanlygy derekli Allah Taala erkek adamlary zenanlara baş edipdir. Otam şo taýdan erkek eger dogry erkekliginde bolup-da dogry suratynda hanabadasynda öz wezipesini dogry bitirjek bolsa musulman dogan eleýiňi daşary çykarmana işlemeklige ibermelilädin. Şol seň wezipäň. Heleýiň gelipdi bara hem saňa işlemeli diýen gürrüň ýok. Işläp getirmeli diýen gürrüň ýok. Şo taýdan erkek adamlar näme etmeli? Öz şu wezipäni boýun almaly, aýallara zähmet bermeli. We siz aýallar golda-da şeýle. Siz Allah Taala işiňizi aňsat etdir aýallar golda. Siz işiňizi gynaltmaň. Siz öýde oturyň. Şu Allah Taala size buýran işi bokurdak deşen özüdir, diş-de beren özüdir, agyz-da beren özi. Hiç bir kynçylyk bolup bermez musulman dogan. Behterin suratçy. Ýene hop, ikilenji surat, bena bir zaruret, eger wagan bir zenanaň harjy ýetenak, ýa adamsy işläp bilenak, ýa adamsy, şoňa diýsem şoňa meňzeş bar ahim, harjy borjy azaňrak bolýa, çykarýan deramady azaňrak bolupda bir işlemeli bolsa, eger bir muhitde bolsa ki hemmesi heleý bolsa, we hudud şeraýty yslamy erkekler gelende perdäň yzynda alyp gitýärler bolsa, bir zat bolsa, erkekler bilen garşy-garşy bolmaýarlar bolsa, şu suratynda bolsa ýa bir jem heleýlerde ýöne şu heleý özüni mana yslamy suratynda basyp saklap bilip gezýän bolsa, onda şu suratynda bara hem hop oňa ejaza boljak ki, bena bir zarurat bara hem işlesin. Ýöne gynansak-da, ol bir zat ki, şu gün biziň öz jamamyzda görünýär. Zenana o oty çaşyp, ýüzüni açyp, baldyr görnüp dur, gol görnüp dur, ýaka görnüp dur, ýüzi açygly. Erkek adamlaň öwünde öz tükäninde oty, ýa şoňa meňzeş musulman dogan şy gaty bir günäkärçilik. Hop, näme etsin pahyr? Işleýäni ýok, adamsy bela nisbet muhtat bolupdyr, başa müşkile giripdir, adam saýylypdyr. Sadaja gürrüň musulman dogan. Öwe perde çekmeli, erkek adamlar perdäň aňyrsynda dursun. Biz Belujistanda gördük-de, zenanlaň tükänleri bar özleri. Öwünde-de bar ahim perde ulakan gurugly, Agzyna-da ýazygly, wurudy agaýam memnu. Erkek adamdan içeri girmek haky ýok. Zenanlar girýärler, mamla etýärler, Allatagala azajyk mamlaňa näme etjek musulman dogan? Bereket berjek. Ondan soňra o ýalylar ki, karment bolupdyrlar, muallim bolupdyrlar, perestar bolupdyrlar, musulman doganlarym, eger başarsaňyz erkeklerden juda bolýan bolsaňyz, hijab yslamyňyzy jelbap bilen, Ýüzüňi örtmeklik bilen, eliňe deskeş şu suratynda, külli wujudyň bar ahim şu suratynda örtüp-de sen muallimi edip bilýän bolsaň, karmendi edip bilýän bolsaň, perestary edip bilýän bolsaň, danyşga okyp bilýän bolsaň, musulman dogan, munda bir kynçylyk ýok, ejaza bar. Emma eger şu zatlar bolmanyda ýene-de sen işläp haý-höwesiňe çapyp bäş günlük dünýä, inälekem eliňde ýüzük goýmany, Şunuň işlän puluňdan halkany goýmany, aýakda bir däne jurap goýmany, kelläňde anna goýmany, hiç zat goýmany, soý süňk edip barahym bar-ýoguny sypyryp, eltjekler göre saljaklar, o-ta-da ebedil-ebet ýatmaly aýallogolla. Otam şo taýdan eger şu günäkärçilik bilen işlemeli bolsa, gynansak-da muňa näme diýilýär? Muňa diýerler dini dünýä satma diýerler aýallogolla. Bir işleri etmäň, keçe bir gaty bir günäkärçilik. Şyporym ýaşamaklyk Alla bilen pygambera ters ýaşamaklyk. We munda aýdaýyn. Şu sözde menden belli däl galyň. Men bir zady aýdyp daş çöwreme adam üýşürjek bolup bir zat çykyp ýören adam däl. Şu sözi menden belli däl galyň. Her kimiň bolup berşinde haýyr bolsa. Sen aýallygynyň bolup berşinde haýyr bar şeýdip işläp gezip ýärsiň. Haram suratynda işläp gezip ýäň. Eger seniň zendigiňde, seniň wujudyňda haýry Allatagalaň ylmynda bar bolsa, ýakynlykda muhtelef musybatlar bilen saňa kökezýändirler. Keşe işleýänjäň çaka gider, çakmaga gider. Ýok bolar, Allah Tagalaň dolan diýip batdygy şo. Bir meleçilik oklar, näçe ýyl işläniň eliňden gider. Ýok, eger seniň wujudyňda haýyr ýok bolsa nauzubilla, onda bererler, köpelderler, ýöne muňa diýerler şagala şam bolmak Hudaý saklasyn. Inädek hem ebedi ebet göre girip ýatmaly we Allahy ki her ýylda Inädek hem aýaň aşagynda çaýryn direldip du, alma bagy direldip du, ýandaklary direldip du, şol Allatagala bizi hem menden ölemden soňra näme etjek, direltjek ebedi bir ýaşaýyş bar öňümizde. Şol ýaşaýşa teýýarlyk tapmaly. Onsoň şo taýdan kyýamatyň metnezlerimizde bolsun, yhlas bilen tagwa ygtyýar edeýli, Allatagala şunuň bereketine dünýe ahyretini abat eder. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.